Avtobusa minirip pazar ettin de. Ama pazar mazor diýen, meňe pazar bolan ýerim. Kano? Ilmi damada pazar bolýardy magzama. Onun gülüm kim kynçylyklar başy awtobusa başlandy. Li boy kalan oglandan sorak bol, moýko diýýärdim, awtobusa minýärdim. Ine 48 bolýar demede. Onun näçe bu kedal bermediň bilýärmi? Agyr bolmasyn diýdim olsa, ýeňilçek bolsun. Sana da gowdaly oglan ýalar. Kim diýär şonu? Adamlar. Sen şu adamlara bilýärmi näme diýmeli? Näme? Adamlar ken akıl vermeň öňüm dararyp gördüňän durmuşymyzda ýaşak görmeň maňa akıl bermesin. Şey diýär bolar, dinleme, ýaman düşman kendir, bloggerler diýärmi şonu? Sen meni şäherden bärik näme üçin ýetirdiň? Sen bäri gitirimin sebebi zalaylarda alçak lezzetimi şäkerini boy ýerinden tapmayan kilin olsun. Sen marojna goýarýaňa? Owa. Ine getiren ýerim. Ana. Diýom. Täze içine girýäňa. Sen goýarýan marojnalar indi nime bara süýnýär. Maras dogdy. Buna ýöne marojna sen şeýip alajak bolan özüň oýnataymagyny o. Ingo goýarýan marojna şu ak gaýmak maras dogdurmasy. Oje besak bilen bolmy? Ýöne oje oýna gonu ömür men oýnak geçdi. Näme oynadyk dursun o. Ağa näme oynanyp dursun jalalan diýler. Jalay boljak bolýan no. Bera marozna no. Şu dünýäde diýir wagtym sen diňe men oýnap bilýändir no. Özüm oýnadyp dursun. Bu ýerde bolsun no. Ağa bowja babil ýa faýdama. Mana göýükli ısmanak ýata bana. Diýişändir no banan ýata ýata. Ata fitçi maýmuny. Öyle mi de olsun doğrusu koluysan bay bir yerde. İyi dünya marajna giyem. Owa. Mesela den şarik bir ya. Ne şu polos mum bile o irep var ya. Ben attan. Göğünden, ağından, kuyuğundan, yağından, bağından, dağından. İlki eredin sen, son dong, erep su bolu vaktin, ne mullo çoğu suçuydu. Şäherde şu lebeti tapmayan diýip. Tapmayan, dini suyu bilmeyin, 48. Mene öň şunu ilk gördüm, bir ýerde ilk gördüm. Patder, kadar o idil ustagam mı? Owa. Garas bolmun da. İyimni şu mix yedin mi? Owa. Balam şu gedek ayalan söz. Men soňa bul attoýdy da çyltyrlar bular. Bizim öýüne süýrülip gelmek gerek. Geleken şäherde bolsaň. Balara daýdyn. Dostlar, Akkay maň ýene urun okudy. Attoy uniwersitetlik palmaň ýanyna birinji etasyny açylanlar. Bizim öýüne bolsaň Akkay mak bizim öýüne gelýän şäherde bolsaň şähere gelýän. Şähere näsel awtobus gidýär? Dur.